döwlet gurulmagy biz monimlary, hökümetde işleyen adamları, polisleri, emenbeşlikleri ve de prokuratura sultanın yoldaşlarına gowalyk berdi. Şol adama gowalyk berilse $800'dan $1500-2000 alyk berilse. Да ты что, сукин сын, самозванец, казенные земли разбазариваешь? Telikçiler vardı. Bir telikçileri başta naloglarını kap etmeli. Barlap gadagan. Biz höküman turatda Avropada öz nefkerlerimizi koymalı. Şunun için birinci gün orta Avropa devletleri, ikinci ösen Avropa devletlerinin iyiliğini kullanır. Sen işlerini işlemeden minimal alarsın. Eğer de iş tağın köp olsa onun üstüne koşup gidersin. Kim $800 alır, kim 500, kim 1000 alır, kim onun rasyotları olur. Yani minimal sen 4. yıllarda $400, $350 alarsın. Yani birinci yılın sonuna eyyem $120. Minimal. Хватит! Хватит! Ох, как он поет! Как он поет! Он душу из меня вынимает. Еще немножко, я не смогу его убить. Benim bir üýtgeşik sözen adam däl. Üýtgeşik gahramanam däl. Üýtgeşik bir aklymam däl. Öz gutusy ýüregime bilen, aklyma bilen şol wagtlar çözmeli. Men aýdanyna ya başga bir aýdany o ýagan. Özüm seredim.